Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2023 ýylyň 9 awgust septembriň çarşamba günü. Hoş geldiňiz Türkmenistanyň demokratik opozisiýasynyň kanallaryna. Şu gepleşmede biz siziň bilen siziň soraňyza jogaplar berjek. Meniň bilen şu gün gepleşikde Nurjan apa bilen Serdar Hajanipes gatnaşýar. Salamu alaykum hemmeňize. Salamlar. Salam vatandaşlar. Hormatly vatandaşlar, ine bizim açık efirimizde Gurbanguly ve Serdar Berdimuhammedow gatnaşýarlar. Birinji bilen men sözü öz tohumynyň milli lideri bolan Gurbanguly Berdimuhammedow bereýin. Türkmen halkynyň haklaryny we pullaryny iýip ýören kezzap, halkyň içinde iň ýigrenilýän adam öz tohumynyň arkada Gurbanguly Berdimuhammedow söz sizden aýdýaryň. Hormatly adamlar, hem boljak işe diye çäre yok diýipdirler. Bir bet basyly duşan bolan arasyndan gynansak da öfem raýatly. Şoň üçin hiç şeýle alanda etme. Türkmen döwleti sen her ýeriň arkaňda daýaly ýatdylar. Eger durmuş mesele çıkaysa, näse Daşary işler ministriniň wekilleri Angarda ýa-ni Türkiýede bolsa ilçhanada giýijiňiň dowamyny ýüz tutup bilersin. Kime näme kömek gerek bolsa hemme zady edersin. Hormatly vatandaşlar, indi sözü bolsa Gurbanguly öz kakasy tarapyndan haklary ogurlanan, ýagny haksyz prezidenta halkyň arasyna boş baklaşka diýen adama Serdar Berdimuhammedow bereli. Prezident saýlawlarda halkyň setlerini ogurlan kezzap, kakasy tarapyndan Türkmenistanyň prezident wezipetini Sowet hökmüne alan Türkmenistanyň bikanun prezidenti Serdar Berdimuhammedow söz sizden aýdýaryň. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçlary, mukaddes we ak yürekli, hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň döwlet garaşsyzlygyny we bitaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hem-de goramaga, Türkmenistanyň konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukymy Türkmen halkynyň agdybirligine, onuň parahat durmuşyny goramak üçin bagş etmäge, Türkmenistanlaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny hassa bilende ötermekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigme dawraly gasam edýär. Sağ bolmaň Serdar Berdimuhammedow. Hormatly vatandaşlar, bize köp soralar gelýär. Men her çykyşymda ýandyryn, gaýrat edinde öz pikirlerinizi ýazyň, siziň pikirlerinizi gatyp ajyp diýip. Ine biziň aktivistlerimiz, biziň agzalarymız, döwlet halk hareketiniň agzalary bize şu soralary, ýani ýürütülüşden Telegram çata goýýarlar. Bizim şu ýerden siziň pikirlerinizi, siziň soragyňyzy alyp, ýani aramyzda paýlaşyp, ýagny size jogap berýär. Şoň üçin biz sorary saýlamdy. Bizim bir diýen adamymyz, bizim agza aktivistlerimiz gyzykly, ýani tanqid edýän soralar alyň, biz şolara jogap berjek. Ine birinji soru. Nazar Saparow ine ýülenýär. Nazar Saparow ofisialdy. Birinji bilen TM ýaly asuda ýurt ýokdur. Giýji günni rahat ýatyp turman özü näme diýen okdyýar. Sereden Ukrainada urşun içinde ýaşap ýör. Ine şol adamyň diýjek bolýan zady Nazar Saparow Türkmenistan ýaly rahat dünýä ýok, rahat döwlet ýok. Giýji günni rahat ýatyp turup ýör. Ine sereden Ukrainada uruş gidip bur. Ine biz şükür etmeli şu günümizde. Ine şu soragy, ýani şu pikire, bu sorada bu bir pikir, şu pikire nähili biz jogap berip bilýär. Nurjan apa, ýa Serdar, haýsyňyz jogap berjek.
Men aýdaýyn. Aydın pikirmedi. Ukrainada uruş gidip dur, olar öz azatlygy üçin uruşýarlar, söwüşýärler. Türkmenistanda dogry, belki de sizin gözüňiz bilen bakanda güläli güllükdir. Ýöne o taýda işiň ýoklugy, internetlaryň işlemeýänligini, studentlara pul iýerip alyp iýerip bolanok. Yani bir giden problemalar var. Siz onu görüňiz okmy? Ukrainada uruş gidýär, olar öz azatlygyny gazanýarlar. Basym bu uruş butorjak adamlar öz neytralitetini aljaklar, svobodasyny, azatlygyny aljaklar adamlar. Şoň üçin görüşýärler. Sağ olun Nurcan apa. Serdar boşluklarınız var mı? Путлер капут, Украина переможет, слава Украине, диктаторлары da kaput. Gerojem slava. Sağ olun. Menem bir cevap verecek şu soru var. Yine biz gülýaly yurdumuz var, parahat asmanımız var, rahat yatıp durýar. Gaty dogry. Bul hakda söz ýok. Ýöne gelin seredelim, nämen esasyna şu parahatlyk we rahatlyk ýa-ni gazanylýar. Giýje uny polisler, emhemeler, giýje uny suwtlar, prokurorlar işleýärler. Polisa tutup gelýär, adamlar sehel gymallasa tutup gelýär. Prokurorlar olar basýarlar. Nasıl üçin, zat üçin, sehel bir zat üçin ýa-ni ştraf töledýärler. Suwtlarym şol ýa-ni suwtda şol kararlar alýarlar. 24 saatlap Türkmen halky türmede ýaly killetine ýa-ni basylyp saklanyp gelýär. Şoň esasyna parahatlyk, o parahatlykda adamlar o parahatlykda bizim hemme haklarymız bozulýar. Bizim hemme etjek arzugularymız ýok bolýar. Sebäbi diňe ýokurdan görkezme we halka basyşadyň nämetini şonedin sizden kanun sorajak ýok menden başga halky saklan. Ol emheme gulu, polis gulu bular nämet bilýär? Diň gurup bilýär, tutup bilýär. Başga zat edilýär, no bular bir jemgyýet gurumy däl, hökümet gurumy. Bular diňe basyşlar edip taklaýmasa, ýa-ni jemgyýet idaralary ýaly baryp maşgala var, problematny öwrenip, şu problemat hökümetde gidip çözüp olayan gurumy däl. Diýmek, problemalar çözülenok, basyşlaryň üstü bilen ýapylýar-da wagtlança bomba zamedleno diýse, ýa-ni wagtlança bomba bir gün ýarylmaly şo bomba şol ýaly taklap durar. Ýani şol ýaly redin çekip ahir redin ýyrtylýar, protestler başlap bir günde ýa-ni Türkmenistanda rejim çalşýar. Ýani şoň eltýärler, gраждан urşuny eltýärler. Ýani şol edilýän zatlar diňe gраждан urşuny eltýär. Näçip adamlaryň iqtisadi, sosial, syýasy problemler çözülenok. Diňe basyşlar bilen gorkulmak bilen saklap durar. Ýani şoň üçin Türkmenistan üçin hemme çykgaşak bolýar. Ol parahat atman bilen ýa-ni giýje rahat yatmak türmede de var şol. Anladın? Türmede de var. Türmeň daşynda Türkmenistanda da aç ýatýan, aç nime diýen, turýan, ýa-ni parahat atmanyň var, rahat giýjen var. Ýöne sen ýalyň kyn. Türmede de şol ýaly. Her wagt aç, kyn we sen eşek ýaly işledýär, puluň beren oklar. Şol ýalan daşynda Türkmenistan türme öldürür, ýöne parahat atman, ýa-ni rahat ýatyp durýan. Korrupsioner bolsaň Türkmenistanda gül ýaly, problema ýok. Sen ýa-ni birini öldürsen, pul bersen çöp durar. Sen korrupsiýa ýatdy hemmede. Sen biriniň bir zadyny ugurlasaň, maşynçy etsen, hökümetden pul alsaň, gelýärler, pul paýlaşýan bolýan, näme diýerler? Ýöne sen nasatsaň, ýapdekde durup derman alsaň, getip ýygnak gidýär. Ýa-da maşgalaňy köçede ýörseň, $20 getip ýygnak gidýär. O военный чрезвычайный режим ol. Rahatlıkta, parahatlıkta. O zaman Ukrayna bilen näçip deňişdirýär? Näçip siz Azerbaycan bilen deňişdirýär? Näçip Özbekistan bilen deňişdirýär? Goňşy döwletler. Näçip siz ine Gürgistan bilen deňişdirýär? Näçip Gazakystan bilen deňişdirýär? Näçip? Ine Afganistanda da parahat atman bar. İranda da parahat atman bar. Näçip o döwletler bilen deňişdirýär? Derre Ukraina ýapşýar. Ukrainada günah ýok. Russiýa çolup uruş boldy. Onanyň Türkmenistanyň bir Gurban bilen Serdar Berdimuhamedow Putiniň aýdan etmese uruş çolup prezident çalşyk diýerler.
Bize de şo bolup biler. Oňsoň şol ýa-ni Ukrainany Türkmenistanyň deňişdirmek eýýem ýalňyş. Şoň üçin ine bizim pikirimiz şeýle. Ine soraga geçäýin. Ine ikinji soraw ýene Nazar Saparow berýär. Sorada da pikirini aýdýar-da. Şunu TikTok'tan bir ýerden atdylar. İkincilik bilenem ýurdun prezidenti bolup bar wagtyny internet sarp edip otursa ýurda kim seretmeli soň diýär. Muň diýen pikiri ine siz internetde gurulýaňyz, ine siz internetde köp zatlar aýdýaňyz, ine prezident internet sereden o habar tutan o halkynyň bilen ok zat diýip ol giýje uni internetde oturup hem zatlar biljek bolsa haçan wagty bolar işleri ýerine ýetirmek diýär. Ine şu pikire näme diýýär Serdar? Murat Kılıçeviç, birleşler, şeyler bir zat bar da. Yurdun başına bir vezife bilen geldin, konstitusiýanyň üstüne, kitabyň üstüne, Kur'anyň üstüne, halkyň üstüne elin goýup kasam okanyndan soň, sen halky alada etmeli, her kim bolsaň şoň bolay. Hem halky alada etmeli, hem halkyň üçinçiligini gowy ýaşaýyşyny, asuda asman, bağışlan, dünýäniň hem ýerim asuda asman, hiç ýerden bomba ýagyp ýasanak yurdun üstüne. Türmeleriň üstem asuda asman ýani bugünkü günde Türkmenistan ulaqan bir türme we biz halk bolup muny hemmemiz kabul etmeli günümüz geldi. Ýa-ha müňlerçe ýyl Türkmenistan durmak üçin az birlik bolup bir rejimiň soňuna çykmaly, ýa-ha halk hökmüni bu dünýä ýüzünden ýitkitmeli. Okey, sağ olun. Nurcan apa bir zat goşak bolýanmyş, şul aýdyn pikiri. Sesini verin Nurcan apa. Sesini verin, internetde gitti. Men ýanky pikirde menem goşup geçeýin. Ine kaçanla howo prezidentiň wagty ýok, her wagt internetde otursa diýär-de. Siz Gurbanulyň grafikini bilýäňiz. Biz onu izarlap durýar. Gurbanulyň grafigine aýly. 2 edek hepdede işe gelýär. İşe gelende de ýanky giýjelerine bul aýdym ýanky bagşlar çağırıp, Akşaparow ýaly ýallaklar çağırıp, şurada bagş çağırıp ýanky ol ayarlar var. Hiç zaten çekinmeyen. Şol ayarlar bilen oturup ýanky akşam ýanky saat çalıp kepçek ýer. Hep dedik işe gelýär. Diňe spektakl gurmamak üçin. Ýani kabinet ministri idi beýle idi. Eline lister ýalar, telesiflorda gurlu diýerler. Ýygnanyň soňuna çel garaşmaýar. Ýygnak aýratyn geçýär. Muny aýratyn edip ýazýarlar da oňdan montaj edýärler. Ýani öňüne tekst goýup. Tekst okuýar. Yani açık zalda sesinin belli, yani eha var da yeközü belli ve montajdan sonra bu gidiyor. Bollu bir heptelik işini oturdu. Bu internette seriler yal vakt yok, giyicelerine otur geçecek. Bu ne işler yalının ukuyvam yok. Şoň üçin ine ukuyup bolman soň, internette vakti yok bolan soň, internette seyretmesek bize has dograk boşan. Nurcan apa sizin sesiniz bölündü. Bağışlan how bölündü. Prezident ökman del ol televizor nämäni açyp internet açyp dinlemäge. Onuň ministrleri var, her gün swotka berýärler, nerede näme bolup geçenini, her oturuslydan, her pudokdan, al Министерство обороны, al pogranvойскany, здравоохранениýany hem yerden gelýän swotkalar oň stolunyň üstüne goýulýar. Prezident işlemejek bolsa, halkyň ýagdaýy bilen interesowasiýa etmejek bolsa, ondan prezident bolmaz ki. Prezident hökman hemme zatdan habarly bolup durmaly. Doğru aýdýaňyz. Ine onuň kömekçileri var. Prezidentiň gapdalyna yani aparat prezidenti var. İçinde bir topor gulluklar var. Ol yeköz etmediýäli ine şu gulluklar var. Ine mysal üçin bizde gulluklar ýok, biz özümizde diýet hemme. Onda olsa gulluklar var. Значит, diýmek şu gulluklarda adamlar onu habaryny aýdanok, ýa bilesem gelenok. Bilse de hiç zat ukyplyk bolmadan serden ogum. Men ýalnys Gurbanyň
boyunça aýtdym. Sebäbi biz Serdar Berdimuhamedow prezident diýip hatap edem noktaýa onuň hemme haklaryny 20-nji ýanwarda karar çykaryp, şoň karar çykaryp konstitusiýon kanun çykaryp Gurbanuly ugurlap aldy. Gurbanuly şeýle bir ogurly kezzap, hatda öz ogulundan haklary ugurlap, halk mazlatynyň ýolbaşy bolluk kişi bolup, ýene şu prezidentligiň dowam edýär. Şoň üçin biz Serdar Berdimuhamedow haksyz prezident diýär. Olar bizim haklarymyzy ogurlaýar. Ine şol prezident bolýan prezident haklaryndan Gurbanuly ogurlaýar. Onu ýöne ýa-ni obloşka ýaly saklaýar. Onu ýöne obloşka ýaly barýar, gelýär, ýürüýär, obyekt açy, erini şey diýär. Başga bitirýän işi ýok. Ine şul işlerde dünýäniň çempionu. Ne Serdar Berdimuhamedow. Şoň üçin halkyň arasynda Türkmenistanda muňa boş baklaşka diýerler. Halkyň arasynda aklakamy boş baklaşka Serdar Berdimuhamedow. Şoň üçin Serdaryna ol ýa-ni internet görmäne aňyrda dursun. Şo ýerde Hacı Murat, ýa-ni Rejepow wa Ananazaryň ogly. Ine şol Gurbanulyň ýegeni, ine şol dwaýurunysy Serdaryň, ine şol açyk ukyprak bolansoň, insaprak bolansoň, köpçülikleri ýa-ni dogrurak berýär. Serdar ýöne gol çekýär. Serdar öz boş baklaşky işini ýerine ýetirýär. Galan işleri şol Hacı Murat diýen oglun ine şol işleri diýär. Ine men bir Özbekistanyň gelen informasiýa edin. Özbekler geldi, Özbekistanyň miýdi geldi Türkmenistana. Miýdi gelende ýa-ni Türkmenistanyň miýdi garşaldy. Indi bular gepleşe başlamaly otyr. Gepleşe başlaýarlar Özbekler ine şu meseleler biz Daşa işler ministrliginiň çözjek bolýarsyň, olum durum garaşyň diýär. Näme garaşaly? Häzir biri gelmeli diýär. Kim geldi ine ministr wa ornmasar wa hemmemiz berdi. Gelin çözdür. Yok bir adam gelmeli. Kim ol adam? Prezidentiň ýegeni. Ýa-ni Gurbanulyň ýegeni. Biz Gurbanulyň ýegeni bilen näme işimiz bar? Hacı Murat bilen. Biz ine miýde gelip siziň bilen ýa-ni çözüp alyp bilen guruma bilen gurlaşmagyna geldik. Biz o ýegeni bilen işimiz ýok. O ýegeni çözüp alyp bilen ýok. Ýok ýalňyş ýaňy. Ine gelir. 2 saat araşdyrar. 2 saatdan soň geldi bulum. Bir ýerden turup oturup hemmesini dinläp çözüp berdi. Ýa-ni Türkmenistanyň miýdi tasdiklady şonu. Men oňa aýdyp gelýän. Türkmenistanda döwlet ýok. Türkmenistan döwleti düýünden ýok. Türkmenistan hökümeti ýok. O siziň görýän obloşkaňyz o Türkmenistan hökümetde. Ol bir surat. Şol suratyň arkasynda ýa-ni Türkmenistanyň hökümet institutlary, ýagny gurumalary işlenok ýok. Olar bada, olar işlenok. Olarda hak ýok. Gurbanuly Berdimuhamedow ulum haklaryny ogurlady. Ol dini halkyň däl-de şol administrativ institutlaryň, ýa-ni gurumalaryň haklaryny ogurlady. Şoň üçin men ýa Türkmenistan döwleti ýok. Türkmenistan döwletiniň içinde territoriýa we halk we konstitusiýa we hökümeti ýok. Şoň üçin bizde hemmede praval. Biz pravalda dünýäniň çempiony. Ine men aýdym. Ýa bizim samsygymyz dünýäde dünýäniň çempiony Gurbanuly Berdimuhamedow. Onuň oglan boş baklaşky. Näme garaşýar? Şu biri idiot, bersen boş baklaşky. Hiç tada garaşmady. Hiç tat ýok. Bunuň bar edi bilýäni wiza bermek, gadançylyk etmek, ýa-ni onu basmak, onu saklamak, bir idiot kanunlar çykarmak, idiot proyektler etmek, arkada şäher gurmak, ýa-ni musurkalar öýler açylar ýaly. Oho, biziň deportda 10-20 ming adamlar ýatýar. Rossiýada, Türkiýede. Näçe bolan kömek etmeler, näçe biz ýa-ni kniga Guinness kitabyna ýyjak bolup arkada şäher gurulmuş. Olum Gurbanulyň öz puluna däl. Biziň pulumyza gurulýar. Hormatly watandaşlar, şo gurulýan şäheriň içinde köçelerin atlary, binalaryň atlary, öz garnaşynyň atlaryny oýa, öz adyny oýa, atynyň, eşeginiň, pişiginiň, güjüniň atlaryny oýa. Biziň gahrymanlarymyzyň atlaryny oýanok. Biziň gahrymanlarymyzy, biziň halkymyzy hasap etmeýän bir kezzap. Sebäbi biziň bar gazanan zadymyz 32 ýylda dymyp oturup arkada gydyndyk. Boldy, başga dadymyz ýok. Şoň üçin biz arkadagy diýenden karandadan gatyrypmylar. Biz güne özümizde. Men şeýle düşünýän. Yanlış diýenim bolsam, ýazyn kommentariýada
bizi sizin pikirini gatyp. İnnik sorağa geçelim hormatly vatandaşlar. İnnik sorağa ine Merçan diýip ýa-da durmuşdan doýupsyň ötýän Kasam Bahadır Türkmenistan prezidenti dönük etdim. Goý meniň ömrüm kül bolsun diýip. Ine şu düşünce, şu pikire Serdar näme pikir edýär? Dogrymy şu pikir? Biz Serdar näme prezidenta kasam içdik, ine kasam aýtdyk. Kasam aýdan soň biz onu hiç saat diýmeni hakymyz ýok. Kezzabym bolsa, ýa-ni adamlary agyr durmuşa salyp öldürýänem bolsa, ine biz şoňa aýtmagan hakymyz ýok diýdigi de şol. Kasam aýtdyň. Näme çip gurulýan diýdigi şol. Näme pikir edýär? Dogrymy şoň diýen pikir? İlkinci bilen wezipe gelen wagty ýa-da gördük. Prezident kasam edýän eken halkyň öňünde. Birat ýerine ýetirjek, jikmejik diýip. Ve bugünkü günde demokratik dünýäwi Türkmenistan döwletiniň başyndaky şahsiýetler bolsun. Bular yerine ýetirýärmi özüniň kasamyny? Halka gowy seredýärmi ýa-da prezidentçilik wezipesiniň arkasynda diňe talaňçylyk bilen, banditçilik bilen, kim gürlese kellesini ayırmak bilen 37-nji ýylda ýa-da 45 bilen 53-nji ýylda ýaly Staliniň döwrüne diňe kelle almaşak, diňe türme basmaşak, sesini çıkarany ayırmak, gürlemek bolanak, sesini çıkarmak bolanak. Näme diýip oty bular? Özleri yerine ýetirýärmi? Men bir mysal getirjek. 2000-nji ýylda Türkiýeden okuw gutaran ýylymyz başlyşda gutarjak koltuga saýlawlar boldy. Ve Ahmet Necdet Sezer diyen adam prezident geldi. Adam wezipe başlan günü birinci eden işi Kızıl Svet'te konvoyu durdurdu Kızıl Svetoforda. Kızıl yanıttır, dur deyiptir vaditiline konvoyu böyle. Hem mehosala düştü şu dövrler, gazetlere düştü, televizörlere düştü. Aha jurnalistler sonraya hormatly prezidentimiz, siz prezident adam, için canınızı howp attırdınız, maşin sakladınız Kızıl'da, näme boldu diýerine. Yurdun prezidentine hakmyny biz bir kanun çıkarıcı organın üstünde durup kanunu yöretmek için ve milletten halktan o kanunu talep etmek için prezident hem olsak ilkinci derecede çıkarılan kanunları aşağına kol çekilen kanunları prezident hakmyny biz boyun bolmaly diye. Biz boyun bolmandan soň yerine yetirmenden soň halktan nädip talep edeli diye. Yerine yetireli ki diye dilimiz uzun bolsun. Bugünkü günde Türkmenistan'ın başındaki prezident ya da prezidentler toparı 2 oldu, 2'den 2 olsa köpçülük oluyor da bunlar yerine yetirýärmi kasamyny? Näme edýärler? Binalar gurýarlar, imaratlar gurýarlar, firmalara satýarlar, tenderleri, ýöne pul gazanmagyň peşinde, ýöne ýurdu talamagyň ýygyna. Bular görünmändigmi? Ýurdun halkyň aç ýagdaýy görünmändigmi? Ekonomik problema görünmändigmi? Bular näme üçin soranaklar? Sağ olun. Sağ olun. Nurcan apa, siz söz vermekten bir küçük reklam etsem, neyle uğrayalım? Olur. Nurcan apa, siz ne pikir ediyorsunuz? Yine şu pikire, yankı bizim vatandaşımızın yeni pikirine neyle pikir ediyorsunuz? Vatandaş katı yanlış anglaya, doğuştan ona şu bolanok diyen sözü gulunu koyup koyupturlar azan derine, adının azan der yerine. Ödüne hiç bir vakit soru vermedim ka. İnha bizim prezidentimiz, inha bir konstitusiya var. Şu konstitusiya bilen işleyen ka. Halka otayda seyretmeli, halkın ýagdaýyny hemme dada diýip şu soru ödüne berdim ka. Näme üçindir prezident konstitusiýany açyp okanam däldir diýip pikir edýän. O şu soru ödüne bermeli. Ana onna aýan bolar hemme zat. Sağ olun. Şu kasam diýilýände diňe Türkmenistanda prezidente kasam. Beýlik döwletlerde watanyň kasam bar. Dogry. Yönü prezidentin kasam yok. Prezident görýäňizmi, watan ýaly edip goýdular, prezidentin ömürlük çalışmayan prezident goýdular. Diýmek seneýem ýeriň, konstitusiýaň, baýdagyň, ýagny simboluň çalışanok prezidentin çalışanok diýdi şol. Bular öz
diktator sistematyny ýasamak üçin şonu kasam goýdurar. Kasam bolana diňe watanma döwün etmeler bolmaly. Türkmen halkyna döwün etmeler. Ine ünsüren kasam maýdanynda watanma döwün etmeler. Eden ok. Türkmen halkyna döwünlük etmeler. Eden ok. Prezidentime döwünlük etmeler. Diýmek, sen prezidentin aýdanyny etseň ýa-da şoň ýanky döwünlük siýasatyna howa diýseň, onu sen watana döwünlük edýän we Türkmen halkyna döwünlük edýän. Berde logika ýok şu kasamda. Şoň üçin şu kasamy ýatyrmaly. Bul kasam däl, täze bir kasamam däl, täze bir ýanky adamyň istegi boýunça, göwüni boýunça bir goşky ýa bir zat aýtmaly. Adamın ruhunu ve döwletiň ruhunu, ýanky halkyň ruhunu galdyrar ýaly. Prezidentiň ruhunu näme? Halkyň ruhunu galdyrar ýaly. Ine onu döwlet demeňler, onu halkyň döwleti demeňler. Häzir kasam ol prezidentiňe boşluk kasam, onun kasam bolmaz. Mene şeýle pikir edýän. Gelin ilk soragy seyredeliň. Ilk soragy gelýänçe bir kiçik ýene de bir reklama seyredeliň, sebäbi bize watandaşlar diýe, ýanky agzalar diýe, döwlet agzalary köpräk reklam edin. Döwletini aýdýarlar. Hormatly watandaşlar, indi 4-nji soru, 4-nji pikir ýanky geliriň. Ine maýa diýip biziň bir watandaşymyz ýazýar. Bize ölüp yatan göremzok. Сам себе противоречишь, хороший пример показывает нашим детям, молодец он. Bäde açyk düşünüklerek, ýanky ýa Gurban ulen terda gow, ýanky mysaly öküdýän ýa-da biz gow öküdýän düşer ýaly, ýöne köçelerde ölüp yatan göremzok diýär Türkmenistanda. Şoň üçin Türkmenistan adamlar aç diýeniňiz ýalan ýalar. Ine şunu siz näme sorak bolajak? Ine şunu dogrudan Türkmenistan içindäki adamlar jogap berse gaty bolardy. Şoň üçin men haýyş edýän şu bizi görýän adamlara kommentariýany ýazyn, eger Türkmenistandan bolsaňyz ýa-da Türkmenistanda dogranlaşyňyz ýaşaýan bolsa, kommentariýa ýazyn kynurlar. Türkmenistanyň ýagdaýy boýunça dogrudan köçede hiç wagt aç adam ýatmaz diýip o derece Türkmenistan intek ýykylan o. Ya o derece yıkılsa onu bütün dünyada derhal bilinir. Onlar korkyalı o derece etmeli. Yöne şu ýaly sosyal ýagdaýlar döredýärler, adamlar $100 köp almalylar, her wagt yarım aç bolmaly, her wagt ýa közünüp görmeli, her wagt ýerteki günni alyp etmeli, siýasata goşulmaly ýaly, beýlik zatlara goşulmaly ýaly. Hiç prezidentiň ogurlayan pullaryna, Gurbanlyň ogurlayan pullaryna, siýasatyna, döwletimiň ogurlayanlygyna goşulman, pikir etmeyen, hiç wagt Türkmenistanyň jemgyýeti ösmedi ýaly, şertler döredilýär. Şunu agyr sosial şertler diýilýär. Ýürüýti halka döredilýär. Ünsüren bolsaňyz 32 ýyldan beri şu şertler ütgemedi. Şol agyr şertler dur. Men korrupsionerler we onuň daş döwründäki adamlar diýemok. 60-70% halk ine şu agyr ýagdaýda. Şoň üçin şunu biz jogap bersek açyk nimerak Türkmenistan içindäki watandaşlarymyza hormat goýmadygymyz bolýar. Şu soragy Türkmenistanyň içinden görýän adamlara haýyş edeli. Ýazyp bilseňiz kommentariýda ýazyn, ýazyp bilmeseňiz onu Telegramda maňa ýazyp ýöreň. Biz bir bileli şu soragyň jogabyny. Indi soraga geçeli. User-SL5 of 2 oz ýazýar. Salam aleykum murada, hemmeňiz dinleýär. Hiber bu ýagdaýda planyňyz barmy? Indi näçe ýyl boldy? Bir gruppa döwlet grup otyr, bir gruppa TikTok'ta, bir gruppa türkmenleri insan hukuklaryny gorap otyrlar. Ýöne bolýan zat ýok. Bir zat diýsem ýüzüňizi görkezäňde kime inanjak, haýsy gruppa inanjak, kim bilen ýol ýörejek, kim hiç kime inanamyzok. Bize gurrun ediberin, wagt geçip barýar. Öňüm ýazdym, indi Serdar bilen görüşersiňiz diýdim. Olum boldy. Ine şu söýdi. Şu ýanky pikiri we şu soralara näme jogap berer? Serdar? Men şeýle düşündüm de häzirki günde bu sorak hakykatdan şeýle aktivizm 3 ýyldan bäri hereket etip gelýän
Türkmenistan'ın halkının oyanma günleri, oyanma hareketleri ve bugünkü gününe bir topar onnoti, bir topar munnoti, bir topar belledoti, näme düşüneli zat edeli. Şeyle bir zat düşünelin edi dildeşler. Karşımızda karışsız bir taraf Türkmenistan devletimiz var. 30-31 yaşında. Hani eğer ön Türkmen başıyla koşsak, onun bilen 15 yıl, 16 yıl, 14 yıl, bu behazır oturanlarım 17 yıldan beri otida, karısı Türkmen'in başında. Ve 17 yaşlığını alayalı, yani Türkmen başının devrini halkı näme diýseňem bölüp bolýar bu taýda halk köplen Türkmen başının devrini kynçylyk çekemezak, açlyk çekemezak, pul tapyp bilýärdik diýer ular agla we köpçüligi. Şol sebäpli hem gelin soňky 17 ýyly seredil. 17 ýaşyndaky bir ýaş ýigit bilen ýa-ni ayağa alyp gelýän 3 ýaşly çağanyň tapawdy bolýandyr. Bugünkü günde Türkmenistanyň halky Türkiýede bolsun, ýurdun içinde bolsun, Ýewropada, Dubaýda, Kitaýda tapawdy ýok, ýurdun daşyndakylaryň alanymyzda bir zada seredilin. 3 ýaşymyzda biz entek. Nide dursun siyasata girmek, hökümete garşy gürlemek, aman bolanok, gürleme, iýmane ýokmy, içmäne ýokmy? Yani bugünkü günde iýmane we içmänesi Türkmenistanda olakan problem. Ve onun için ildeşler kısınman elbette ki bugünkü günde hak gorayan biri, 3-nji günde birini sorayan günü bugünkü günde biz hem Demokratik Vatan Türkmenistan siyasi hareketi hükmünde bilin ki esası platformada açıldı, siyasi kuramada açıldı, düýümüzden var, fundamentimizden var. Dine gelmeli adam sanımızı köpürtmeli ve yine de ehliňizi çağırýas, yüzüňizi açam diýemizak, saýdymyza girýäňiz, kaýt bolýaňyz, özüňizi ýazdyrýaňyz. Biz dine sanymyzy artdyrmaly ve kanun bilen ýeňjegimiz çyn boljak bolsa bugünkü günde, kanun bilen basgyny güýçlendirjegimiz çyn boljak bolsa bugünne ofitsialny belirli bir guramanyň gapdalyna yer alyp başlamagyň wagty geldi diýilýär. Sağ olun Serdar. Nurcan apa, sen ne fikir ediyorsun? Serdar hemede doğru bildirip geçti. O da düşündürdü. Menin bir aytjak zadım doğru. Biz ýaňy bir ýörjäň bolup başladyk. Bu siyasette gan döküşlikler bolmazlygy üçin demokratik ýol bilen girmek üçin birazajyk vatandaşlar işlemeli. Sizem koşmaly. Yani haşy vatandaş özüne soraw berip bilermi ka? Men şu 3 ýylyň içinde näme edip bildim? Yani näme koşup bildim? Bir peýdam boldumy? Şu hereket üçin diýip, şu siýaset hereket üçin diýip. Boldy. Serdar da Gat doğru, hormatly vatandaşlar, doğru. Senin diýäňiz doğru. Dürlü toparlar var, dürlü hareketler var. Bir hak oraya, bir ýa-ni çykşa TikTok'ta bir ol gowy. Ol jemgyýetiň ösýänligini bolýar. Öň şulatlar ýok da. Öň gillenip, ýa-ni o ýerde bir ýerde bir pravozащита, o ýerde bir ýerde bir Abdukliýew ýalyp bir çykşa edýär, o ýerde bir ýerde düýe çykşa edýärdi. O ýerde bir ýerde geldikleri käbir çykşa boldy, başga ýok. Häzir köpülik git başlady. Diýmek jemgyýet döret başlady. Bir şu jemgyýet dörenligi has ýerur. Eger kanun ýoly görüşýär bolsa. Başga ýol ýok. Siz opozisiýada diktatura garaşýaňyz. Biri bolmaly, hemmemiz şoň ýerden gitmeli, şo bolmaly, siz diktator bolýaňyz opozisiýada. Beýle bolmaly. Bir topar gitmeli, beýleki toparlar bir kişi ýa-ni wagtlaýynça mesele üçin goşulyp gitmeli. Olam wagtlaýynça mesele näme? Şol kezaplary tutsak edip türmäge batyp demokratik sistema geçmek. Ondan soň her toparyň, her ugruň öz ýoly bar. Ine şu ýerde bir adamyň ýygynyň ýöremeler, bir guramanyň ýygynyň ýöremeler, ýöne bir gurama, gowy inisiatiwaly gidýän bolsa, goşulmaly. Bile gitmeli. Ýygyna däl bir hatarda gitmeli. Yani biz şunu isteyen. Yani şeyle biz yankı yenibiliyor. Eğer bir adamın yankı iyiliğini çek olsanız, o adama bir zat bolaysa oturdu mu diye. Bize halkın iyiliğinden, halkı onu akıtacak topar gerek. Devlete halk hareketi, resmi taydan halk hareketi, açılan halk hareketi. Onun hazır yuvaş-yuvaştan kalk gidip oturuyor. Bunun saytı var. Bunun YouTube kanalları var. TikTok kanalları var. Bunun Twitter kanalları var. Bunun Telegram kanalları var. Facebook kanalları,
Hem yerde yuvaş mas medina puşka yal bolup gidiyor. Yuvaş. Şoň üçin bize topulýarlar. Ya bir topur yıllardan beri nomenklaturna pozitsiya monopoliya saklap gelýärler. Pravozashitada, mass mediada. Indi devlete dörep başladı, halktan çıkan bir hareket korkup başladılar. Ya devlete oları seyden o. Öz yürek gibi oturuyor. Biz aktivistlere karşı görüşendik. Biz nomenklaturna opozitsiya karşı görüşendik. Biz iki sani, kezza, yurt basıp alan, bütün halkımızı helak edip duran adamlara karşı görüşüyoruz. Birinci men gepleşimden ünitverip terden bolsaňyz, biz aydandır. Gurmanlyň bu kurdugundan Türkmen tiyal alya şunu yıkman goýmaýar. Biz başgalar bilen işimiz ýok. Näçe dırjaşa bizim üstümizde dırjaşa. Biz olara ikilik ýasamdyk. Biz olar bilen işimiz ýok. Olar nähir ýerteki fantaziýalar gurulmasa öz işleri, öz abraý. Gepleşimiz dowam edelim. İnnik soru, yine soruwa yeni bir soru üzeriyeliye 369 25 67 79 76 53. Ağamcan Türkiye'de kaçak diye Türkmenleri türmetek yerlerde saklaýarlar. İstanbul'un daşına kömek edelim. Boş gepleri peyda yok diye. Yine şu adam eğer men yani manraya aitsam şu fikirni yani manrak derle düşüncülük aitsam Türkmenler deporta türmede ýatýarlar diye. İstanbul'un daşına biz kömek edelim diye. Ine geplerden peyda yok diye. Ine şu mesele ne söylediň Serdar? Şulay ýan adamyň haýyşyna. Elbette ki adam pahel howlugyan bir zady hemme zady hem bolsa, ýöne şol bir zady ýatdan çykarmaly, bir durmuş guran wagtyň hem maşgalaň bilen birleşen günüň bugün nikahan gyýysa, erkir ogluny ýa bigiziňi ýa perzendini görüp bileňä, onuň wagty bar, sagady bar. Sabırly kul bara şat bolar diýeni, sabır bilen diýişimizi gysalyň, gysmalyň, hereket edeliň, howlukmalyň, öfkeyle kalkan zararla oturur, acele eden ecele gider diýipdirler Türkleriň arasynda şeýle sözler bar. Şonuň üçin howlukmakda bir peyda ýokdur. Howlukman dur akyl bilen, sakin kelle bilen ynamdar adımlar, hareketler bilen gidivermeli nesip bolsa. Sağ olun. Serdar, Nurjal sen näme pikir edýäň? Yok, men bu soruga jogap berip bilemem. Okey. Men jogap berýän şuňa siz ederek ruhat berseňiz. Hormatly vatandaşlar, men öňüm aýdyp gelýän. Biz Türkmenistanyň içinden turist bolup gidýär. Unutmaýyn. İş wizasy bilen näler? Yani halkımızın köp bölügi turist bolup gidýär. Biz Türkiýe, Rossiýa barıp şöyle gardan işleýär. Eýem kanun bozup şol. Siz halal zehmediňizi ýanky goýýaňyz, ýerine bi halal pul alýaňyz. Näme bi halal? Bi kanun. Sebäbi siz işlemeler, sizin hakyňyz ýok. Siz turistik viza bilen gelip şo ýerde iş viza, şo turist vizasyny çalyşyp kimligi alıp işlemene hakyňyz bolar. Diýmek, siz halal işläp, halal kanunly pul alarsınız. Ine şunu etmeýän ýagdaýynda sen eýem illegal, sen deportasyon lageryna düşýän, sen Türkiýanyň ykdysadyýatyny bozýan, sebäbi sen alýan aýlygyňdan salatlar ýok, sen alýan aýlygyň gün Türkmenistanyň geçirýände ýanky abarot, Türkiýanyň abarotundan pul aýyrýan. Ol bir kriminal. Ýewropada onun üçin tutup basýarlar. Ýa-da jerime salýarlar. Biz onu Türkiýede de edýät, biz onu ýanky Rossiýada da edýät, biz onu ýanky Warşawada da edýät, biz onu Berlinde de edýät, biz onu Fransada da edýät. Bizim türkmen halkyny düşünen okşoňa. Sebäbi Türkmenistanda şu ýaly bir kanun garadan işläp endig edipdir. Beýle bolmaly. Sen Türkmenistan näme şonu et? Ol türkmen hökümeti sana jogap bermeli. Ýöne baran döwletiňde, baran döwlet seni tutar, deporta salar. Sen mün güreşaýş olar çykarmak üçin. Çykarardyň ýene salar, çykarardyň ýene kurgawarot. Durmayan kurgawarot. Muny näme çözmeli? Birinjiden türkmen hökümeti başçylyk vizany aýyrmaly. Viza gerek ýok. Öňkü ýal goýmaly.
İkinciden Türk hökümetine haýyş edip, yani biz hat ýazyp haýyş edip ýa-da pravozащитник on tapawy ýok. Opozisiýa haýyş edip Türkmen graždanlary Türkmenistanda kösenýä, özüni ekläp bilenok. Şoň ýarty böyle Türkiýe gelip, ýa Rossiýa gelip işläp pullary Türkmenistana iyi bermese ýagdaý ýok. Gaýrat ediňde şonu boyuna alyp bize kömek edin diýip şu gelen Türkmenlere derrew tudawy viza berdiler ýaly. Ine biz şoňa görüşüp, şoňa başçylyk edip hökümet bilen görüşüp, ýani kömekçileri we Erdoganyň partiýalaryň ýolbaşçylary we etçeýsek, onu mümkin Türkiýe hökümeti şonu boyuna alarda diňe Türkmen halkyna şu wazmoşlyk berer diýip, on halkyň agyr ýagdaýyna ünsür. Ine ol çykalga ýöne, ine gelin ılgapçylar çıkaralım. Çıkarar, gurun yok. Yeni düşer. Çıkarar, yeni düşer. Sebebi, hazır ablawalar başladı. Türkiye'de, Rossiýada, ine Moskwadan, Podmoskowya'dan bana köp jaňa diýerler da aýdýarlar. Da Türkiýeden beter biz tutýarlar. Köçüde garaşly görüp diýerler. Dokumenti var ýa. Öňde 1000 rubla çözülýän bolsa, hazır 5000 rubla bermesen sen goýarnokla diýer. O biz günne işleýär. Şunki işlenmeden şunki polisa berýär. İşlerden ya gaýdanlar. Başga edýän dadymyz ýok. Ýöne gorkup ýa gizlenip aýryp. Öýe gaýdalyňda bizar bolluk şol gurmanlygyň bara baryp janymyz bilen şonu üstüne ýa böküp öldürmelem bolsa ýa tutmalam bolsa biz şonu edel, altýanam bolsa şonu edel diýip şey diýerler. Ine Rossiýadaky bizim watandaşymyz. Ine şoň üçin çykalga bir çykalga bar. Biz Türk hökümetinden haýyş etmeli, bizim turist vizamyzy tudawy viza geçirer ýaly. Raboçy viza. Başga variant ýok. Türkmenistany haýyş etsen, gaýtyp masara bolmasynlar diýip onam ýapar. Türkmenistan vizasyny berkleştirir-de Türkmenistan halky çykylmaz. Ine ýa-da şol bizim problemalarymyz nide bolsa, Türkiýede bolsa, Türkiýede çözmeli şonu. Türkmenistanda bolsa, Türkmenistanda çözmeli. Eger halkymyz Türkiýede türmelerde otursa, şo ýerde çözmeli. Ne şeýle ýagdaýlar. Men şeýle düşünýär. Eger siz öz pikiriňiz bolsa, sizin öz pikiriňiz bolsa, aýdyň ýazyň. Biraz doполнение. Aýdyň. On soňra her döwletiň bir büdjeti bolýar. Mesela Türkiýede bir büdjet berilýär, bir ýyllyk. Ol öz halky üçin berilýär. Ol gelen vizasyny, sroklaryny geçiren adamlar üçin däl ol. Siz mesela balnitsada da düşseňiz, siz eýem olaryň zadyna pasigad edýäňiz, o büdjetine. Olar ister istemez sizi liçit etmeli bolýarlar. Şoň üçin yani olaryň öz halky, yerli halky viza boldylar bu zatlardan. Salgyt töläňiz ok. Yani bu büdjette naruşat edilýär. Şoň üçin adamlar halk ayağı aldy. Öz hökümetinden sorýarlar. Yani bu gelen başka yurtdaky gelenleri ya resmileştirin, трудовой действительно emigrant edin, bolmasa da çıkarın. Yani bizim dadymızdan, goslarstwomyzdan. Doğru. Biz devlet halk hareketi bolup hat ýazak Erdogany şu mesele boýunça haýyş eder. Näle çözüp bolar, eger bize jogap berse biz hökman aýdar. Ýöne biz ýazyp haýyş et görür. Ine şu ýaly Türkmenistanyň ýanky işçiligi günüň artýar, ykdysady kriz gidip dur. Türkmen halky mejbur ýagdaýda başga döwletlere gidip işlemeli bolýar. Kyn görmän kömek edin, tudawy viza berin. Şoň turist vizasyny raboçy viza geçirip berin. Türkmen halky hiç wagt ýadyndan çykarmaz, siziň edýän ýalçylygyňyzdan diýip bir haýyş et görür. Egerde şol hat sebäpli ýanky Erdogan pikir edip nimetse onu üstünlük. Ine şol durupdylar bizim deportdaky oturýan türkmenlerimiň ýanky artdyrmak tan. Başga ýol ýok. Onu näme görüşük başga? Türk hökümeti garşy görüşük. Ol kanuny hakyny hereket edýär. Hälim çekbildiler, dogrymy aýdyn. Türkmenistan net görünýär. Edilmedi. Derrä seni baglak giderler. Tutup bizi atkalarlar da ya bir ýere sokurlar. Ýöne Türkiýede bolýar, Türkiýe demokratik sistematynyň döwlet, ulan sistematyny ulanýan döwlet.
Bizde demokrat sistema ýok, bizde diktator sistema. Hormatly vatandaşlar, ine şu ýerde bizim bir vatandaşymyz soraw berýär. Başga da sorawyňyz bolsa ýazyň, men Farhady boýunça da jogap berjek. Şu vatandaşymyz soraw berýär. Murada Türkmenistanyň bundan beýlek nähil bolurka? Türkmenistan nähil bolurka diýip berýär. Ine şu sorawy men Ferdar Hajanipe soraýan. Ferdar ine köpden bäri TikToklarda, radiolarda çykyş edýän debete azat bol. Köp bizim vatandaşlarymyz bilen gülüşýäňiz, siziň dünýä garaşyňyz menkidenim uly, siz günne çykyş edýäňiz meni ýalyar aram-aram. Öz pikiriňizi aýtsaňyz, bu dinleýärdik şonu. Türkmenistan'ın halkının bundan beýlek ýagdaýy nähili bolarka. Gülýaly bolar näsip bolsa inşallah. Ağzy birleşer sebäbi şu TikTok'larda bolsun, ya radio efirlerimizde bolsun, bir zada düşündük ki Türkmenistan'ın halkının edebiýaty we sungaty sarpa goýuşy ve serlerinden şu soňky döwürlerde esser döwründen başlap Mahdum Gulen we şahirlerin ýazan goşgularyny bolmalysy ýaglak ulanyp däller, diňe diktaturany östürmek maksadyna bir şahsiýete garaldyp öwresipdirler-de gynansak we bugünkü günde Türkmenistanyň içinde tanymal sungat işgärlerini gynansak hem görýäs, esasy dogruly we hakykatly aýtmagyň deregine bir döwürleriniň köşk şahirleri ýaglak diňe paçany öwüp 1220-nji ýyl ýadymyza düşýär gynansak hem Buhara, Samarkand we Harazm paçalygyna Çingiz Hanyň gelip bulara aýrykydan döwrüne ýaglak. Ne musulmançylykdan bir neme galdy, ne adalatdan, hukukdan bir zat bar. Her kim ogurluk edýär, her kim jümbürlük edýär. Ýöne elbetde ki garyp sen ýyglama şiirdek bolarsan diýen Mahdum Gulen goşgusyndan ýene de şonu aýtyp geçýäs we inşallah gelejegimiz gowudur. Diňe inanmaly, umytsyzlyk uly günälerin biridir. Umydy hiç haçan kesmerler ve bir zady bilmeli. Gidin edin, sen et de haçan edersin na diýip otursan ýaşy 40-ndan geçenlere oje düşünendir. Almanyň ağzyna bişip düşmejekdigini elini uzatmasaň şu almağa garşy şonuň ýaly hem hakymyzy diňe talap etmekdäl günügelli gerek bolsa iki elimiz bilen goparyp almak bilen. Sağ olun. Nurcan apa, sen näme pikir edýäň? Doğru. Doğru belläp geçti Serdar. Alma biş ağzıma düşdiýen zat ýok. Vatandaşlar, hemmämet ağzı ver bolmasa biz bizim vatanymyzdan, elimizden gidip barýa. Şonu görüňiz okmay. Ýagdaý gaty kyn. Şoň üçin ağzı ver bolaly. O wagt güläli güllük bolar. Hemmämet ağzı verçe girip vatanymyzy halas etmeli. Sağ olun Nurcan apam. Menim bir goşaýyn. Ýöne men söýüň goşmakdan bir kiçik reklam edeyim. Hormatly vatandaşlar. Hormatly vatandaşlar, ine şu ýerde biziň Güljan diýip bir vatandaşymyz soraw berýär. Murada Türkmenistandan Türkmenistan bundan beýlek nähil bolarka diýip. Hormatly vatandaşlar, men size gynançly bolsa da hakykat aýdym. İki ýol bar. İki prinsipial ýol bar. Nähil Türkmenistan boljagyny. Birinji ýoly. Egerde biz hiç zat etmän gidip ýörsek, şu durmuş dowam eder. Sebäbi eger ünt beren bolsaňyz, Gurbangulyň zapasnoy Serdar Baklaşka berdi. Boş Baklaşka. Indi Serdar boş Baklaşkan ýygynaky Kerim turmuş geçip ýör. O futbolda görün bolsaňyz, ýani oýunçylar oýnaýar bolan bir turnovka edýär, gapdyna ýani razminka edýär. Şo razminkada berip ýör. Serdaryň borjy ýene 15 ýyl döwlet alyp barmak. Oňa çelli razminkadaky bir kezza Gurbangulyň aktygy taýar bolupdy. Ine şular dowam eder, iýidi giderli. Eýem görnýär şo zatlar. Onu super analitik bolmaly, şo zatlar görmek üçin eýem görnýär. Ünsörüm, 32 ýylda diktatura batyp geldi halky. Bizim 2,5 ýyl muny ýenjek bolýar. Şu diktaturaň arkasynda pullar bar, adamlar bar.
men öňüme aýdýardym. 9.000 san MHM, 14.500 san polis, 35.000 golay waýenli, bir 5.000 golay sud işgärleri, prokurorlar we şuňa meňzeş ýanky gurumlar. Bular uly möçberli adamlar, ýanky köp möçberli adamlar. Biz näme? Dewlet toporuna siz komentar ýazmany gorkýan. Dewlet toporunyň halk hereketiniň ýeköz başajagy iş ýok, halk bolmasa. Biz halk hereketi hakykatdan bolsa, biz içine girecek, bir şolakda düzecek. Ýöne pikir etmeň, men beyetmin bolup doldum ya beyetmin bolan bir künden beyetmin bolan ya da Serdar beyetmin bolar ya da Nurjan apa ýa-da meditasiýa edip bir gün beyetmin bolar, bilen bar 3 beyetmin bar, şonu düzler. Umytdan aýrym bu zatlar. Biz özümüz barmaly, her adam galmaly ve şu zatları düzeltmeli. Ol her adamın borcu. Şu özüňe türkmen diýen bolsaň, türkmen pasportyň bar bolsa, sen lewap dialekti bol, sen ýanky daşo dialekti gurulýan türkmen bol, sen Balkan dialekti gurulýan türkmen bol, sen Qaqaly dialekti gurulýan türkmen, onu hiç il tapamam. Türkmen pasportyň barmy? Sen Rus bol, Özbek bol, Azerbaycan bol, kim bolsaň şo bol. Galmaly. Galmak diýmek köçe çykmaly. Bir köçe çykyp türkmen baýlagyny gurmaly. Bizim bardymyzy gurmaly. Şo gaçmamy diýär. Uruş gereginde. Kan döküşlük gereginde. Ondan biz ýygyny özüne alyp gideriz. Näme etmelen bolsa biz taýýar. Ine şul ädimler biz etmesek, bizim geleceğimiz şul birinci skema boýunça gidýär. Gurmanyly, Serdar Bozbaşlaşka, 3-nji tämgeler halkyň içinde bir lakamalar. Ine şu zatlar gidip durur, idiot çözgütler ve ýanky bilimsiz, sowgutsuz ýanky ideologiýa boldy. Ýa-da biz galyp şular ýanky musul supervisor täzeden döwlet kurup, täzeden halkyň döwleti kurup gidibiler. Ine o ýagdaýda Türkmenistanyň geljegi gaty bolar, gaty bakty bolar. Bize hormat goýarlar halk bolup, bize ýanky halk bolup siýlarlar, döwlet diýip siýlarlar bizi. Şuňaçy döwlet diýip siýlanoklar bizi. Türkmenistan diýsen gön, ýa Gurbanuň suratyny ýüzüne elmeýärler, diktator diýip. Onu bir aýdamda biz diňe türkmençe aýdyp gelýär. Onu bütün dünýä gurumlar tasdiklady. Bütün dünýäde tasdiklanyldy. O näme sebäp tasdiklandy? Gurbanuly kezzap bilen Serdar boş baklaşkan eden hereketlerine analiz edip, ýa tasdiklap, şoň esasyny şu zatlar tasdiklandy. O Gurbanow çykyş edýär diýip, şular diktator diýip tasdiklanmaz. Sebäbi türkmen döwleti suwda berbilýär şolary. Resmi taýdan tasdiklan materialy türkmen döwleti suwda beripdirler. Gorkýar. Ýa hem ýerde suwd eder muny, ýene bir gerek. Şoň üçin bular diktator döwleti diýip boyun alýarlar ve diktatorlygy ýöredýärler. Ine iki ýol bar. Türkmenistanyň geljegi ikinji ýol, baktly ýoly bize bagly. İsteseňiz gelin erti saat 10'da şonu edelim. Biz baraly, siz galyn, edelim şonu. Dewlete halk hereket taýýar, ýöne bizim türkmen halkyna taýýar. Ine biz türkmen halkyny taýýarlamak üçin çykyşlar edýär, düşündürýär. Ünsüň soňky 3 ýylda yaman köp saat düşündürdük. Köp adamlaryň pikirleri ýütkedi. Araslanıp başlady. Diktatoryň propagandasyna çykyp başlady. Biz uly iş bitirdik. Biz adamlara aňlaryny açdyk. Azatlyklary görkezdik, badygyny we şonuň gazynyp bolýanlygyny görkezdik. Öň ýadyňyzda bolsa 2020-nji ýylda 25-nji sentýabrda biz protesta çykarylmazda gülýärdir üstümizden. Konstitusiýa näme? Kim konstitusiýa seredýär diýip. O näme diýip bilmeýän üstümizden gülýärdir. Inni bolsa adamlar çötkü düşünýär. Döwlet bolana konstitusiýa işlemeli. Döwlet bolana halk territoriýasy we konstitusiýasy prezident därler. Prezident çalışanyandır. Ýöne döwlet çalışanyan därler. Döwlet şo bir duruşudur. Oňa prezident wagtynça taýlanýan adamlar goşmalylar. Prezident konstitusiýanyň içinde bir bölüm, bir wezipejik. O zaman şo wezipe hakykatdan hem meclisden pes wezipe. Meclis kanun çykarýar. Bu bolsa ýerine ýetiriji. Ýani ikinji etap wezipesi. Şoň üçin biz bolsa onu ýani
borşundan metere usiliyeni edip, arttırıp, onu perişti hükmünü yani seyrettirip halka halk korkutup saklak gelip oturuyor. O bu gülkünçler, maskaraçılık. Yine şu yoldan gitsek, elbet Türkmenistan'ın yakın vakitte bolacak. Yönü. Şu yolla biz yürüsek, yakın gelecek vakti. O zaman bir daha düşünün. Yine merkeze, Putin yıkıldı, Merkez Asya, hemmesi demokrasiya geçti. Bütün planeta demokrasiya geçer. Türkmenistan halkı ayağa kalmasa demokrasiya geçmez. Şöyle kısan diktatör bütün dünyanın üstünden ve Türkmen halkının üstüne gülüp devam ederler. Anladın? Bizim meselemiz Türkmen halkının üstünden çözülüyor. Ana Rusya bize kömek eder mi? O bu kömek eder mi? O devlet bize kömek eder mi? Amerika kömek eder mi? Amerika'nın işte, Rusya'nın işte. Türkmen halkının işi. Senin önünüzde problem olsa Nemçip Amerika kömek etmeli. Nemçip Rusya kömek etmeli. Nemçip Avrupa kömek etmeli. Sen önünde maşgalanda sen çözme şu problemi. Maşgala olup oturup maslahatlaşmalı. Fikir alışmalı. Nem olacağını düşündürmeli. Kim kendine geçen olsa durdurmalı, düşündürmeli. Çare görmeli. Öz halkın, öz yani maşgala olur. Причем тут Amerika, Avrupa, on irat ediyor, on doğru söylediyor. Amerika doğru söylediyor. Öz vakitlerini oraya. Rusya doğru söylediyor. Öz vakitlerini oraya. Biz ne irat ediyor? Nemçi biz vakitlerimiz oranlı. Şuraya alayım. Şimdi yeni bir soru geldi. Farhat neydi deyip. Yine ben şuna özüm cevap vereyim. Ruhsat verseniz. Farhat boyunca yeni bir geleceğim. Hiç kim başka bir materyal verilmez. Hiç kim delil görközüp bilmez. Erteki bilim fantaziyalardan başka. Bir de gelen maglumatlar boyunca 2-3 ayın davamına maglumatlar üytken yok. Şu gününe gelen maglumatlar boyunca Farhat ya Amerika ya Avrupa akıdılmalı. Onun üstüne yani kurumlar işlepti. Onu şunu akıdırlar, eğitim akıdırlar, bir bunu akıdırlar, biz onu aydıbilecekler. Bizim elimizde de hatta Türkiye'nin elinde de. Türkmenistan'a bir yerde on adam yok. Şunun için eğer de Farhat'ı tutunmalı olmalısa, Türkmenistan'a akıdılmalı olmalısa, onu aeroportta görürdüler, onu yankı hem yerde görürdüler, informasyon çıkardı, o yerden, bu yerden, hem yerden informasyon çıkıp bırdak bulurdu. Allah İshak'ı Allah çıktı informasyon. Gizli netlerin çıktı. Cuma taparın informasyon çıktı. Gizli motoda. Çıkar. Dikkat etmeyin. Türkmenistan'ın içinin kıymetinde saklanan olsa informasyon çıkandır. Hiç Türkmenistan'ın informasyonu yok. Farhat boyunca. Farhat özü çıkardı, özü cevap verir. Niye de olanı. Tavır edelim. Benim fikrimce yine gelecek vakti şu mesele çözülür. Ya köpe gitme. Türkmenistan'da bizim fikrimizce Türkmenistan'da yok Farhat. Hiç kim bir tane delil getirip bilmez. Gep görünürlerden ve erteklerden başka. Yine yeni bir soru var. Şu soruda geçelim hürmetli vatandaşlar. Yine şunun benim efiri tamamladım. Başka soru olmasın. Yine bir yerde Mıradağa Kaşpirovski diyen bir sizi günahkarlayan Farhat'ın tutulununu sizi günahkarlayan. Siz Farhat tuttuğunuz diyer, siz onu çıkarmaya ruhsat vermediniz diyer. Onun için Farhat'ı akittiler diyer. Şunu bir açıklaştırıp verin haiş diyer. Ne şu soru siz bana ruhsat verseniz, bana verilen soru ben cevap verin. Ondan sonra eğer koşacak olsanız koşmazsanız, koşmayacak olsanız ondan koşmazsanız. Gelin inni edelim. Farhat meselesi boyunca. Farhat May ayında tutuldu. Onu çelli biz Farhat bilen bir topar protestler ediyorduk. Ben kanalına gidip çıkış ediyordum. Ben golladım onu. Son bana söylediğinden son ben onun gollamanı yani özüm işte gollamanı ben durdum. Devletin aktivistleri katnaşık ediyordu, nime ediyordu. Yani Farhat bir in bir erve denen adı köp adamlar bilen söylüştü. O doğru. Yine şeyle bir yankı verilen soruya cevap verecek olanlar. Eğer de Türkmen Siyasi Fonu'nun sekreteri Öğünü Kaşpirovski diyen adam Saparov Atımra men Farhat halat etmeyene ruhsat vermedim diyen olsa onu yalan kuruluyor. Ümit verin. Men YouTube'da ve Zoom'larda haş ettik ediyen her vakit.
Farhada kömekler gerek. İstenlik adam, istenlik advokatı yankı alıp Farhat boyunca işlep verir. Farhadın advokat aydiya gelsin yanında işletin yine materyallar. Men hiç kime iyi verecek, hiç kime yankı poşta öyle verecek, gelsin işletin. Men öz işime diyen, siz öz işime dedim. Ol advokat, humanitar advokat da. Ol advokat pulunu tutulan advokat. Ol öz profesyonel işine diye. Şunun için men her vakt kömek sorayadım. Hatta finans kömegini sorayadım. Finans kömegini geçirdiler. Men onu derrü Bahtiyar'ın yankı Farhad'ın toporunun yanına oğlanlara geçirdim. Sonra öyle ayette şurada geçirin deyip biz geçirdik şunu. Bir de 2 tane ya 3 tane platör geldi. Sonra mahrum geçirdik. Qaytıp üstüne koştum. Men her vakt diyedim. Size mi işlep bilirsiniz Farhad'ın meselesi boyunca? Bize mi işlep bilirsiniz? Hemmemizden işlep bilirsiniz. Sebebi onun yankı elbetliği yok. Yani akıllı hareket etmeli yani. Yine şu Kasperovski diyen oğlun hiç vakt men aydanımı dinleyen oldu. Ne yapıp şu edek men onu deyiptirin yankı sen sokulma, oğlum sokulmandır meninle. Yine haçanla konsulluğu prezidentin adına hat etmeyene baranla Dur Sultan Zarina Atamrat Saparov DVD topara bilmeden şunu. Bulmasa o DVD toparın adminin yol boştu. Bir de aytmadan biz bilem doktu. Biz onu bizden soran oktamı. Öyle gitti uruldu. Urulundan sonra biz havarlı olduk. Havarlı olup dinlemen 3 günler dinle kalkar urulundan yemeğel hatlar, canlar edip 3 günler görüştüm şunu. Yani urulundan. Hem dünya yetirecek var. Jurnalistler deydi. Avrupa jurnalistler, Amerikan jurnalistler. Biz görüştük bilmesene. Biz hem aktivistler uğraşıyor. Gücümüz yeterinden. Bizim gücümüz çekli. Bizim bir robot yani. Bizim mümkünçülüğümüzden çekli. Şunun için bizden devletin içinde vaka ruhlanmaydı. O vaktları ol yankı hes fon dünyada onun yadi. Onun hareket ediyordu. Hatta devleti adminin yol açtı olanlardı. Şunun için biz bilemedik yoktu. Yine biz hiç kimin elini dank durmadık şu Farhad'ın işine. İstenin adam istenin yani hareketlerini edip biliyordu. Kim size Farhad'a koşulmak qadağan deydi. Kim şunu diyen olsa, eğer ben şunu diyen olsam o yalan görün. Bunlar beni Zoom'a çağırdılar. Beni hemen devlete toparın. Zoom'a çağıranlar hatta Zoom'da hurmatlı gürleşme bilmediler. Başından başlar dine Yunus Maşenlik Farhad Türkmenistan'a gittiler. Başka bir yersen dinle nokta oğlum. Ne olur? Men şu yerde bir durnuklu bir yerse teklif ettim. Adamlar şun konuda bizde hiç malumat yok. Yine Farhad'ın yanına Yunus malumat veremedi. Bizde yok malumat. Şu Yunus advokatların işlep dur. Gelin şunun bilen bir gepleşip kurmalıyım da şunun bilen hareketleri edelim. Bir de yine şun diyenlerin bağırlap şunun bilen yankı işlerli. Sizem eğer Türkmenistan'da diyen o işlem Türkmenistan'da yani Farhad'ı adı çıkar. İki taraftan işler. Türkmenistan tarafından işler ve Türk tarafından işler. Yönü durmalıyım. Hayiş ettim. Kayıtıp hayiş ettim. O olsa yankı arasında bir maşenlik var. Nomenklatur maşenlik. O hususu nemeye düşüp başladı. Nemeye düşüp başladı. Şu yerden yankı bu maşenlik yankı söğüp başladı. Ondan sonra men sesimi öçüldürür. Şu yerde biz gürlüş ömledik. O birinci gerekte. Yani şunun için sizin bilen adalatlı, ağraylı, gürlüş bulun. Yoluş kaşbir olsun. Yani şunun için biz size alamız öz Kur'an'ımızda. Yani biz sizin bilen hiç 3 gödek çağırdık. 3 gödekten yöne bir hiç tadım üstüne yöne dava ne yapıyorlar? Dava hiç tadı getirmiyor. Çekiliş gerek, kurum yok. Yöne adamın şahsını etmeliler. Yani şunun için bir taşlap kaytık. Yani gürlüşe yani. Şu zonda dinlemen ne yaptım? Yani Serdar Ahmet Nurcan Apa vardı. Biz niye qadağın edelim? Biz yine mihman olup var ya. Biz niye size qadağın edelim? Diyen de adımız niye edelim? Biz mihman hükmünde var ya. Biz size niye qadağın edelim? O zaman benim pravozasitni organizasyam size qadağın eder. Yani. Elbette yok. Elbette yalan şu hatta. Siz özünüz pravozasitni kuruman vekiller değil mi? Ha o.
Diýmek, siz näçe işleňiz? Näçe devleti 10 şahsydan köp akça geçirdi, Farhady ýa-ni gorajak bolup protestler, fizik protestler New York'ta, Zoom protestleri, video çıkışları, Senata ýüzlendi, Amerikan Senatyna, Amerikan Kongresine ýüzlendik. Parijde Senatda çıkış etdik. Onun agzalaryna ýüzlendik, hat tutdy bilen. Onun başka Respublikan Partiýa ýüzlendik, Amerikan Respublikan Partiýasyna. Ondan daşary OBS ýüzlendik. Ondan daşary video ýüzlenişler etdik. Erdogany ýüzlendik. Biz bir topar akçyly geçip gelýär. Näme sizden? Bir de görüşýän halk hareketi ýa-ni politikler. Hatta pravozащитная organizasiýa da. Siz pravozащитная organizasiýa diýäňizde bize topulmaktan ve Yunus topulmaktan başka zat edendir. Men Yunus'u tanamam. Şul Farhadyň işine tanak gazdym. Olamaydy ýa. Men sen Erbet adam diýip hata edip ýördüm onu. Men hemme adam üýtgedi. Men ýeň gördüm adam ýaly guruluşýan, adam ýaly çölüşýän, sözüňde durýan. Özü ýeň görýär. Ya men onu tanamam. Hiç wagt işleşmem göremem. Şul işte Farhadyň işine ýedinsini bir ýa-ni ugur Farhadyň bilen işlemek üçin şul başgalar ýok. Bizim mümkinçiligimiz ýok. Advokat tutup şöyle işlemeni. Mysal üçin Kaşpirovski ve pravozащитникler grantlar alýanlar. Näme advokat tutaňyz? Erteden başlap advokat tutun da iyi verin. İyi verin ýa-ni polis gulugyna, Stambulyň polis bölümine. Jogap bermek ofitsial ýüzlenin, advokatyň ýüzlenin. Deportasion lageri, Goçedar ofitsial ýüzlenin, edenok ministerstva, İçeri işler ministrine. İçeri ýa-ni migrasiýon gulugyna, Ankara ýüzlenin ofitsialyna. Ýüzlenin serheti ofitsialyna Farhat Meymankuliýew geçdi serhetden. Haçan geçdi? Datalaryny alın. Ýüzlenin Erdogany. Näme bilýän ol? Näme bilýän ol? Näme bize topulýan? Biz size näme etdik? İşimiz mi yok sizin? İşimiz bolmady. Men düşünem okşa zatları. O kelleňizde ertekler versiýa edip, o ertekler men size aýtsam özüňiz bilersiňiz. Siz pravozащитниклер ve sekretarlary Türkmenistан fondunyň Farhady Türkmenistana akitdiňiz. Farhady Türkmenistana urup ellerini ýa-ni döwüp, aýaklaryny döwüp jaýladyňyz. Onam onsoň bir näçe wagtdan soň ýene çykaryp alyp, ýuwuşdyryp, zat edip, suwda akitip 25 ýyl wagtdan. Onam Owdendepe ýerleşdirdiňiz. Ozaň Owdendepe'de ay biz köp moýanky gaty berk edipdir diýip, ony Owdendenden çykaryp, ýene suwda kelip, ýene 18 ýyl kesdiňiz. Siz diňleseňiz. Onam ýene de suwda näme türmäge sokdyňyz, onam al görüp ýene çykaryp, ýene Kaşpirovski 22 ýyl berildi diýär. Şul ertekler bu torolmy? Siz pravozащита, siz ertekler aýtmalar, siz Andersonyň ýa-ni hünerini alýaňyz, beýtmeler siz. Ine men size aýdym, diňe şuwun devlet toparynyň eden işini görkezin size. Diňe şuwun. Farhat çykarmak boýunça bir minut. Şuwun ýerden men şunu etdim. Kelläge geldi, ine men şonu etdim. Ünsüyorum. Ine hormatly vatandaşlar, ine biziň e-mailimiz, ine şu e-mailde men ýazýan bir minut. Ine şu e-mailde men bir näçe e-mail ugrutdum. Ünsüyorum. Şu ýerde 20 sany onuň gurumlaryna men hat ýazýan. Şu hatda da men düşündirýän. Farhat Meýmenowyň meselesi boýunça bize maglumatlary berin, gaýrat edin. İyice Suriye, Kaka, Suriye adayı ağırdat. Yine şu yerde de yazan sos. Zeffe dün aktivist Farhat Meymankuliýew. Yine şu men ettim şunu. Näçe men şunu ettim? Sebäbi men şu yerde Türkiýanyň oňuny gördüm. Türkçe okey. Aşağı düşdüm. Şu yerde gördüm yine gurumalar ve atlar ve ýoluşlar var. E-mail adresleri var. Hemmetini verdim. Oňa çelle yine men şu yerde yine bul maýynda ikinci maýynda Jeneva'yı verdim. Ünsüyorum olsanız verdim. Jeneva'nın e-mail adresleri. Şu zatları yani men edip durun. Bu hem ikinci e-mailim. İkinci e-mailim. Şuradan cevap ben resmi taýdan ýüzlenýän. Men ýöne maňa maglumat berin diýem o. Resmi taýdan ýüzlenýän de resmi taýdan maňa jogap berin diýen.
Näçe men şunu diýem? Näçe Atamurat Saparov Türkmenistан Respublikasynyň sekretary eden okşan. Sen başlyklaryň bar. Ýölenip bilerdiň. Gelin oturalım, plan çekelim. Gurbanow ýatdan çykaralyň. Gurbanow kim? Bize hiç kim. Biz hereket etmelim hawa. Gelin başlaýyn. Polisden başlaýyn, goç edarasından başlaýyn, onu ýat başlaýyn. Türkmenistana hat ombudsmany bereliň. Bir topar işler bar. Türkmenistana diýen. Men size maslahat berin, ideýaňyz bolmasa. Ýalın Türkmenistanyň Fransaň pasportyna, Angliýanyň pasportyna, Amerikanyň pasportyna, ombudsmana, onuň gurumalaryna jaň edin. Näçe beden zor. Biz Türkmenistanlydygyny egerde tutnamy alyp bilsek, biz Türkmenistanyň hemmetini aldyryk. Näme siz edin bolaksyň? Näme bolýar şonu siz etmedi ýa. Näme kim el aýaňyzy ýanky baglap dur. Aýdyň men şoň ýanky sizin ellerinizi açyň. Aýdyň şonu. Advokat bilen dokmy. Men size aýdyn prичина näme? Esasy. Türkmenistanyň nomenklaturna pozisiýa bular aktivistler çıkarıp monopoli edip grantlar alıp berýär. Başga bir goşulmaly. Şu gödeben Yunus diýen oglan öz puluny orta goýup, şu günem ananyň adwokatlaryna töläp berýär, o görgüli. Şu günem şo pullary çıkarıp berýär öz, başga kömek edýän ýok. Şu günem adwokatlar ýa-ni Istanbulda gezip berýär Farhadyň meselesi boýunça. Bular bolsa näme diýär? Öz üstüne geçilen grantlar almak üçin ine şu gödeben şu monopoli ýykyldy, finans skema ýykyldy. Yunus öz hareket etdi. Ine şunun finans skemasy ýykyldy. Indi bular näçe ýykyldy? Sebäbi şu Yunusyň ýanyna Gurbanow durdy, şonu gorap durdy. Bular ýanky boýuna gidip bilmediler Yunus diýil ýani. Sebäbi her gerek başgaça edýärdi. Men Yunusy goramok. Men Farhady gorýar. Farhady çykarmak üçin. Ýöne bir adam ýaly işleýän oglany kömek edilmesen azap bermeli. Men şunu diýjek bolýar. Yine şunun için size haýyş edýän. Akıllanyň. Biz kes fonda garşy görüşemdik. Biz ya beýleki o geldikleri ertekiçe garşy görüşemdik. Biz aktivistler çıkarýar we biz rejime garşy görüşýär. Bizim başka maksadymyz ýok. Seýdin bizim programmalarymyzda. Ine ünsüriň, seýdin. Men size görkezdim. DWT programmalary bar, ofitsialny. Şo ýerde bizim maksatlarymyz ýazylgy. Biz onu ýagny men size görkezdim, son görkezmek diýmem. Ine şu ýerde ýürüte programmalary bar, DWT programma. Ine şu ýerde 4 dilde ýazylgy. Rus diline, türkmen diline, ingliz diline, frans diline ýazylgy. Hemmeler üçin. Derim şo ýerde barmy aktivistler garşy görüşmek? Şo ýerde barmy farhatiyalykly tutup bastyrmak? Ol bir idiotizm ol. Şoň üçin men şuraya toğry jogap berýärmem men. Hormatly watandaşlar. Indi başga bir zadaýdan ýaňy bir ýene de bir onular maňa soragy berdi. Şol soragy boýunça da jogap berýän. Ine siz diýäňiz Farhady akitdiler. Ünsüriň. Farhady 20-30'da tutdular. 19'da. Men ýalşmasam 19 may. Öýünü ýanky tutan bolsalar, soň polisiýa akidip saklan bolsalar. İrden saat 11:00'da Türkmenistana näde uğradyp bilýärler. Sizin bir kelleňizde näme sygýar şu zatlar. Ha o deport lagery goýuldy we şo ýerden deport edip çykaryldy. Başga bir ýere akidildi, başga ýerde saklanyldy. Siz bolsa şu küçük etap maglumatlar alyp hemme zat şeýle boldy diýip eýem ýanky netije berýärler. Правозащита üçin ol gaty goşuk. Argument ýok. Erti maskara bolsaňyz Farhad çıkıp sizi ýanky razbiwat etse, maskara bolursyňyz. Öňüm Türkmenistanyň awry ýok. Bir açyk pikir edin şo zatlary. 13,5 sagatda Türk polisi tutmaly, soň onu polis bölüminiň getirip derme ötmeli, ünsüriň. Soň onu karar alýança deport lagery etmeli, soň deport lagerden 6-njy gün ýerden sagat 9:00'da karar çykarmaly, deport etmeli. Sebäbi 9:30'da aeroporta gitmeli. Aeroportda bolmaly. Sebäbi 1,5 sagatdan samolyot uçup gidýär. Deportasiýa kararynyň reklamasiýasyna garaşman, ente karara piçatka etmänkä derrew aeroporta uratmaly we şo ýerde Farhady Türkmenistanyny uratmaly. Onu fizik ýagdaýda prosedura etmäne wagt ýok. O mümkin näme? Sizin diýen zatlaryňyzda bersäňizde başyndan logika ýok. Bir tane ýanky
Allah muradyny tapan, ýa-ni adwokatlaryň tapan, ýa-ni netijesini nimetdiler? Wagt deporta düşden diňe şo statya. Deportdan bir ýer çykartalar, şo statya bilen çykarýarlar. Bir topar deportdan şo statya bilen çykyp gitmiyorlar. Nimede? Bilýärmi? Türkiýede gitmiyorlar bir topar biziň deport bolmaly adamlar. Egerde derme gidip durulmasa başga ýerde, egerde onuň halkara goraşy bolsa, onu deportdan çykaryp bunu gizlerler. Hemmelerden gizlep taklarlar. Bolýan zatlarym. Şoň üçin egerde bir adam şirketden geçýän bolsa, siz bilmedi şu zatlary. Şonuň dokumenti, ýa-ni registrasiýa edilýär. Şirketde deportlanýardy derler. Şirketde, şirket sistemasynda, tamoja sistemasynda bağlanýar şirketler registrasiýa edilýär. Sen gruzovoy samolyotdak, sen pasajir samolyotdak, sen şonu aeroplandak, sen şonu Türkiýanyň bir şirketinden bir maşyny geçeňde de alyp gidilýär. Oha, onuň pasporty ýok, da pasporty bolmasa suratyny alýarlar. Kefitilmedik adam diýip şöyle sistemada goýýarlar. Onan barlyk. Ýok şöyle. Fakat. Hawa Türkmen prezidenti Haşet Erdoğan'ım hemme işlerini taşlap, yankı ine Farhat şeýtdi. Ol gülkünç. Sebebi biz Erdoğan'ın kömekçiligi bilen işleýär. Yaman gat kanunçy olur. Bir zat etmeýän gorkýarlar şol din kanunyny ýörýärler. Hiç kim ettirmeden. Hawa politik kirşeýini alýarlar käbaq. Ýöne on proseduralary bilen alýarlar. Prosedurasy alan oklar. Oraya yok. Şoň üçin adam ýaly Farhadyň gruppasy bilen gürleşmeli, kontakt goýuşmaly we işi dowam etmeli. O Gurbanowa basş edip, ýa-ni Farhadyň hemme maglumatlary alyp grant almak üçin onu etmeň. Gurbanow o zatlar goşulan. Gurbanow özü görüşe öz puluny ortaga goýar. Beýle aktivistler ýaly. Biz o grant bize grant berilmeýär, biz onu boyun aldyk. Bir de öz pulumuzu görüşýär. Halk egerde, halk zakaşyk, bir de tölese, kömek etse bolar, tölemese yok, boldy. Demek biz netije alanyar. O günä bizde de biz A harpdan ya harpyna, ya harpyna çeli hemme zatlar etdik. Şoň üçin menim pikirimçe egerde siz Farhat çıkarmak uğruna hakikatdan hem işlep başlayacak bolsaňyz, onu DVT topulmaly, Yunus topulmaly, bunu bilen işiňizden bolmaly. Ertiden başlap, advokat tutunup, şol prosedurany ýap bilýäňiz, şol ýerde pravozащитниклер var, ýap berer. Öz puluňyza advokat alın, biz ýaly. Ýalýan grantlaryňyzy alın we işi hakikatdan işlep başlaň. O YouTube'da çıkıp ertegi urun verip, ine biz onu mazarçylykyny çykardyk, ýuwup edip, ýene 20 kyn basdyk. Ine Farhat türmede otyr. Ol bir gülkünç pravozащит üçin. Ol netijeli gülkünç. Şoň üçin menim pikirimçe şu meselede biz doğru olmaly we hakykata seretmeli. Ine ýene bir soraw bar, ine Atamurat Saparova. Siz İstanbul'da oturýarmy? Siz ýürägim bar bilýän şöyle. Men 3 ýüride kartany gördüm. 2750 kilometr İstanbul'dan. Men şöyle jaňa diýişem sen ýürägim bar bilýän şöyle. Men telefonla, ýa-ni telefonlary tapynçam internetde. Jaňa diýişem ýürek bar bilýän. Näme bar? Näme bilýän? Alın da beriniz pravozащитникlerden, ýa-ni telefondan özüňiz goran, advokat alın. Pasolstva urmana barýaňyz. Barın şöyle. Ýa-ni aktivistler goran. Как положено. Siz pravozащита diýip ýörsiňiz. Edin şonu. Ine ýene bir soraw bar. Ine siziň fiýaty ambisiýaňyz ýaly, siz Farhady bastyrjak bolýaňyz. Nämiş Farhat sizin glavny saperiniz? Siz peýdaly Farhady ortadan aýyrmak size peýdaly. Ortadan diýişýäli. Ýazyk biz kastey, näme gürlesiň gelse gürläp bilersiňiz, ýöne agry özüňize. Birinjidana Farhat maňa saperim. Men onu gollaýardym, kanalyna baryp çykyş edýärdim. Her wagt bir zat ise onu zat diýem okdum. Gaýtyp, ay şu stil şeýle. Bir de hemme görüşýän gerek. Bir de şu stillen gerek, başka stillen gerek. Bundan başka da stillen gerek. Bir de şuraya adamlar gerek. Şey görüşýär. On bir tane ýa-ni uly eden zady adamyň hakkı üçin hakyk görüşýär. Pravozащитник üçin, grantlar üçin ne? Hakyk görüşýän olar. Şoň üçin bizim esas maksadymyz
Serdar Berdimuhammedowy tutup cinayete çekmek ve aktivistler korumak. Başka bizim maksadımız yok. Yine egerde bir deňeşdirsek Farhat Meymankuliýew ve DBT Halk Hereketi. Şol iki durlu da uğurlaram durlu, işleyen yankı obuslaram durlu. Yine Farhat'ı seyretsek yönökey blogger. Yine DBT Halk Hereketine seyretsek ol resmi taýdan bir guruma. Onun YouTube medya kanalları var, TikTok medya kanalları var, Twitter, Facebook, onun saýty var, onun bir topar gurumalar bilen ara gatnaşygy var. DBT Halk Topory gidip Amerikan Senatyna çykyş etdi. Amerikan Kongresine çykyş etdi. Respublikans partiýa var, olar bilen gepleşikler geçirip gaýtdy. Politika diýen ýürüte Amerika döwletiniň ruh bolan ýa guruma bilen izdatçylar bilen gülüşip, olar bilen hatbet alıp gatnaşyp ýör. DBT Halk Hereketi New York öňünde oňuna çykyşlar etdi. Bir topar ýa-ni protestler edip dowam edýär şu protestlerini. Hatlar ýa-da şol aýdan gurumalarma. Ýewropada Paryжyň senatyna çykyş etdik. Biz OBS'de bir näçe gedek Warşawada, Wienada çykyş etdik. Biz Ýewroparlamentde, Ýewrokomissiýa, Strasburga gidip bir topar hatlar geçirdik. Biz elmidama Fransaň prezidentini, Fransaň ýa-ni gurumalaryny, Ýewropaň gurumalaryny habardar edip dur. Biz Ukraina baryp Ukraina hökümeti bilen görüşdik. Biz resmi taýdan ýa-ni prezidentlere ýülenmeler etdik. Biz resmi taýdan çykyşlar edip jemgyýeti üstürüp gelip oturýardyk. Biz agzalar bilen giýje günleri işläp Zoom protestler edip Zoomlarda uly işler geçirdik. Häzir bir anons etjek hemme DBT agzalara we aktivistlere. Ine men bir politolog tapdym, gatwyş politolog Orta Aziýa boýunça. Ine şol bize ýürüte leksiýa berýär. Ýa-ni ine Merkez Aziýanyň diktatorlary şoň ýa-ni fundamentlaryny näme? Nämen izatyna hereket edýär? Näçe halkyň bir bölegi olar bolýar, ýa-ni bolýar. Şu zatlar boýunça politolog gelip bize çeýnep berer. Güýçli politolog. Muht tanışlyk üstü bilen ine men haýyş etdim, bolýar diýip boýun aldy. Ine şol ýa-ni Zoom konferensiýa bizi çağırýar. Kim gatnaşyp gelse, DBT adminlerden habarlaşyp durun. Biz sizi çağırırız. Yapık Zoom'da şol konferensiýa geçer. O näçe edýär? Bizim siýasatçylarymyz, bizim aktivistlerimiz, gelecek siýasatçylaryň aklaryny, ýa-ni düşünjelerini giňirler ýaly we güýçlüler ýaly. Biz gowşak üntek. Şoň üçin ine şu zatlara etip. Şoň üçin Farhat Meymankuliýew bize konkurent bolup bilen o. Bize moňa konkurent bolup bilen o. Onun stili başka, metodikası başka, başka yerlerde işlep ýör. Bizim metodikamız, stilimiz başka, biz kanun ýolu var ýa, biz başka yerlerde işlep ýör. Bu bize näil konkurent? Gaýtyp men her wagt aýdýam, näçe köp aktivist bolsa, bar güýçler diňe DBT garşy görüşmez. Olar garşyda görüşer. Olaryň bir ýa-ni bizim düşmanymyň ünsüni çekerler. Bize ansat bolur öňürtmek. Men şoň üçin gaty ýa-ni begenýän gurumlar açylanlar. Gaty gynanýan bir guruma ýapylanlar. Ine Kaşpirovskiň alpbarýan siýasatçylaryň adyha ýapylanlar. Men gaty gynandym. Adyha ýapylanlar. Adyha bolmaly. Diň adyha da bir topar gurumlar bolmaly. DBT bar türkmen jemgyýeti üçin bize bir topar partiýalar, jemgyýetler, açyk ýapyk hereketler bolmaly. Olaryň maksatlar bir bolmaly. Türkmenistana adam gymmatlyklary üçin görüşmeli. Boldy başlanat bolmaly. Şoň üçin egerde Farhat bir ýyldan gowrak öz kanalyna prezidente söýüp çykyş edýän bolsa, onu näçe biz günleriň bir güni hiç şart bolmazdan onu tutsak ederler, ýa-ni ýa tutsak edişerler ýa rejime kömek eder. Onu näçe biz başga aktivistler tutturmadyk. Näçe biz başga aktivistler halat edýär, imna Farhaty biz tutturýar. Han logika. Özüňde Kaşpirovskiy diýýär. Meditasiýaňyz bir dograk etmeli. Ýa gaty ünsürak etmeli. Hemme gelýän ýa-ni pikirleri aýyrmaly, çistili ýaly oturmaly meditasiýalar. Şoň üçin men düşünem o. Şol bolup geçen zatlara we bize bolan ýa-ni abiniýerlere men düşünem o. Näme sebäpli? Bize kömek edýäni günäkar edýärler. Ýa-ni hereket edýäni şonu bir halat etmeli hereket edýäni günäkar edýärler. Ýöne hiç etmeýäni, hiç tat etmeýäni
Gaýdyp şu günekarlary atak edýänem giroy bopdy. O näme düşünje? O näme beýle düşünje bolmaly? Men şonu düşünemem. Ine men düşündirjek bolýan zadym şu. Egerde Serdar goşşak zadym bolsa, ýa Nurjan apa goşşak, ine men bir gerek şunu jogap berýän. Sabırlı edin, azıcık karışın, farkat çıkmalı. Öyle bir Türkmenistan'dan nerede? Bizim fikrimizce, bize gelen maglumatlar boyunca ya Amerika'da ya Avrupa. Amerika'dan çıkmalı. Buyururuz. Vakt görkedir. Kimin doğru ayağını, kimin yalan ayağını vakt görkedir. Doğru. Hem de doğru ayttınız. Apaçık ayttınız. Yani vatandaşımız Kaşpirovski, eğer siz grant alayan olsanız, yani ol pul için bir adamı ya da bir grupany hapalama diyen bir zat yok. Eğer de siz utveşdat edýän bolsaňyz, 20 kilo basıldı diye onun решение suda deyip onun kağızyny hükmat siz görkedaýmeli hemekşe. Ol ki он соңам devlete olarak biz aktivistleri madama защищать edip geliyoruz. Her zaman mitingler ediyoruz. Onların aktivistlerin arkasında duruyoruz. Olan her bizim borcumuzdur. Yani bir zat diyecek diyenizde birazcık fikir edin, argumentir edin aytacak zatlarınızı. Yani şöyle bara aytacak zaten. Sağ olun Nurjan apa. Mene çok şuaydı. Şol Zoom ýygnykda beýlekide de ýa-ni barada aýtýarlar. Hiç haýsymyzdan durun etmeň diýilmedi. Siziň versiýaňyza göre şuňalyk eger äkidildi diýip duranyňyz bu bizzat etdir. Bu bizjanly bolsaňyz, ona şol ugurda göreşiňlik maslahat berildi. Emma bugün gelip de siz bize dur diýdiň, işat etmediň, ol iftira, töhmet ve mene öwrenişdim şahsym hökmünde 3 ýyl soňky 3 ýyldan bäri diňe töhmetlere ýöne bugünden soň ähli guramanyň üstüne beýle töhmet atyp eýle boldy, beýle boldy diýmek gerek däl. Hani eger fakt diýen bolsaňyz, goýun size faktyňyz bar bolsa. Bu soňky momentde çelli inanjak Farhadyň äkidilmedigine gynansak hem köp taraplardan, ähli ugurlardan şonu aýtjak bolýarlar, ýöne inanýarsyk öyle değildir. Ve Allah kerim diýip tutarjak bolýan. Oýa sağ olun. Hormatly vatandaşlar, ine bize gelen maglumatlar boýunça Farhat Türkiýede. Biz bilýär niýerden, haýry edaralaryny taklaýan biz bilýär. Biz aram eşik etýär, nahar etýär, çilme etýär, pul berýär. Bizem ýanky 10 000 arkasy bilen informasiýany biljek bolýar. Bize aýdýarlar. Gorowa hiç mi ülkeden oklar? Dine geçip bolýar, alyp bolýar, ýöne tizen gidýär. Približno Amerika gidiyor. Deyip aýdýarlar. Nemese aýtdym, bize soňky maglumatlar. Şu maglumatlar üýtgen. Ýöne häzir Ýewropada, Amerikada vakanslar getdi, kanikullar. Proseduralar açyk çekilýär. Ýöne sentýabrdan başlap gaty mewjudlyk gider täbi. Ýewropa işlerinde berk işler. Ýöne vakans bolanlar, ýani parizowny bolýar. Ýöne Farhadyň iş çözüldi, решение alındy. Indi prosedurasy gidiyor. Ya dokumentsiz ýöne bir adam şeýle alyp Amerika bolsa da beýle alyp bilenok. On prosedurasy geçirilýär, ýygyna edilýär, ýygynyň komissiýanyň решениýasyny alýar, onu konsulta berýär, konsul gelip ýa-ni ýa-da işleýär, suratyny alýar, hem adına bir ýol dokumentini edýär, onu baransoň orada başga dokument saprawat edýär. Bir topar işler var. Dikkat etme. Konsulun ondan başga işlem köp. Ýöne prosedurada gidipdi. Egerde Farha birden Türkmenistandan çıkaýda, birden bir zat bolup, birden bir maglumat tasdiklanaýda. Bize de maglumatlar gelýär. Doğun arındaşından ine basıllı, ine beýtdi. Anyklap görsek, geldik Karizistan maglumatlar alınıpdyr. Anyklap görsek, içinden alın maglumatlar yok. Bizim alyp durýar içinden. Bizde yok şu. Eger delilimiz bolsa, görkedim, Türkmenistandan bolsa, biz strategiyamyz çalşar, biz tirimiz çalşar. Biz bir Türkmenistan'ı basıp başlar. Onu biz adamlar amaldıracak içinde. Onu biz başkası işleyecek. Ol amatli, senin siyasi ambisiyan. Sizin siyasi ambisiyanız yok mu? Sizin siyasi ambisiyanız olmasa niye işleyen aktivist ol? Niye mi geliyor? Onu demek siz biz prinsipni pulu inanyan adam da. Dine pulu gidiyen adam da.
Ambisiýaň bolmasa. Ambisiýa her adamda bar. Ambisiýa bolaýmaly. Ambisiýozna adam bolmasa halky onu akılyp bilmeýär. Robot bolýar. Şoň üçin meniň pikirimçe biz dawada girmeller güýjüni kömek urukturmaly. Kömek edilen okmy? Sabırlı halda garaş hökman iyi çözüler. Ondan sen çıkış edip bilersin. Häzirlikçe hiç argument yok. Diňe fantaziýa erteklerin üstülen adyma töhmet atmak diýdi. Başga soralar bolmasa, ine watandaşlar şunun bilen biz öz efirimizi tutarýas. Şu efirde bizim esas maksadymız sizin soralarınıza cevap berjek bolýar. Anaň DWT halk hereketi ýokurdan asmanyň inoplantyanlar getiren ok. DWT halk hereketiniň adamlary ine sizin içinizden, halkyň içinden çıkan adamlar. Ferdaram, menem, Nurcan apady, beýdeki ýüzüni görkezmeýän aktivistlerim. Biz normal adamlar, adekvat adamlar. Biz dawa derek çözüp görýär. Biz dawa derek ideýalar görýär. Biz dawa derek görüşýär. Ine bizim maksadymız. Şoň üçin goşun DWT toparna halk hereketine DWT halk hereketi soňuna çeli gider, mesele çözüýünçe bizim esas maksadymız Gurbanul Kezzap, idiot, halk maslahatynyň öz halkynyň däle, öz tohumynyň lideri Gurbanul Berdimuhammedow Kezzapdan Türkmenistany aýyrmak we onuň ogly boş baklaşka, haksyz prezidentden döwleti azat etmek. Türkmen halkyna azatlyk bermek. İsteyen vakti isteyen yurduna gider. İsteyen vakti gelir. İsteyen mihmanı çağırıp bilir. İsteyen vakti Türkmenistan'a, isteyen biznesini açıp bilir. Bir adam bir gelip görsün şoň üstüne, biz gorowna dururuz. Biz halkın kanunlaryny, haklaryny bir saklar. Biz halka hizmet ederiz. Ine görüp durursunuz, häzir hizmet edip dururuz. Şoň ýöne dowam eder Türkmenistan'da. Şular, şu kezaplar. Hormatly watandaşlar, şunun bilen biz öz gepleşigimizi tutarýar. Sizin bize bolun umydymyzy, size bize bolun ynamyňyza biz güwenýäs we soňuna çelli biz sizin umydymyzy ýa-ni saklamak üçin görüşýär. Sag bolun, inki gepleşiklere çelli. Serdar aýtjaklaryň bolmy? Türkmenler ağzı verdir. Mesele bu torda nesip bolsa halk ýürügiç ağzı birleşecektir. Munyň soňuna çykyljaktır. Evolýusiýanyr etip gelýän bir halk 3 ýylyň içinde netijesini görkezdi. Oti özüniň nämedigini bugünkü günde biz netijelerini görüp otysy hayırlısı olsun inşallah. Her işte bir hayır vardır. Milletin aňy açylyp uradymy, gürleşip uradylarmy? Eň barkysy siýasat bilen ýa-da aktivizm bilen girjek dälip oturan adamlaryň arasynda girip kendiňle otyka uju bugünkü günde biz eşdiýäs. Hökümetiň para alýandygyny, hökümetiň azar berýändigini, hökümetiň biderek işler edýändigini onu bütün halk uju bilip otyr we ýürügi çözüm hem ýakyndyr diýilýär. Allahdan umyt kesmäliň we elbetde ki biziň watanymyz, biziň halkymyz ýene-de müňler şeýle durjakdyr. Türkmenistanyň azat erkin halky dursun, Türkmenistan dursun, dünýä dursun, ey adamlar, Allaha emanet. Sağ olun, köp terdar. Men bir ýene bir bildirişe çekýän hormatly aktivistler. Sentýabyň 20-sine boş baklaşka Serdar Berdimuhammedow garşy almak we oňa garşy ýürütülüşlerin protest Birleşen Milletler Guramatynyň binasynyň öňüne geçirilýär. Onuň organizatory DWT halk hereketi. Kimde kim gatnaşjak bolsa, Nurcan apa bilen habarlaşyň. Ine menem Maryan şöyle, biz Berdimuhammedowlary gözler. Atellerde hem yerde gözler. Tapan yerimizde plakat kellesine giydirýär. Ine bizim maksatymyz şu. Şonuň üçin Serdar Berdimuhammedow azat döwletlerde biz sizi syptyrmaz. Gurbanullah gelbilen ola gorkýar, ýüregi durarlar. Gizlin gelýär. Frankfurt'a gelene, onun gelene gelenden son informasiýa berýär. Gizlin gelýärler, gizlin diýärler. Şoňaly halkdan we DWT-den gorkýar. DWT-ň aglarlar. Şoň üçin kim goşuljak bolsa, şu wagtdan ýa-ni Nurjan apa bilen habarlaşyň. Egerde New York'a gelýän bolsaňyz, ýatagy ýeriň bolmasa, ona Nurjan apa bilen gürleşip birnikide ýatyp bir günlükçe ýa-ni
bileleşip, arkalaşıp şuraya protest ederiz. Gelin, koşulun, bizim yanımızda durun, biz yeke bolmaly, biz görüşeli, sizin bizi golla. Bizim hatırımızda bolup bilmesen iň iyisine durun bolun, köplük görkezeli. Şunun bilen efirimiz soruýat, hemmeňize köp sag bolun, bizden de bizi izarlaýanlar üçin. Tamam.